Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Halmurada hoş geldiniz. Hoş gördük Kemine. Esselamu aleyküm hormatly yurttaşlar. Yine bugün Kemine meni öz ýanyma ihmançylyga çağırdy. Aýdy berdiň leýen. Halmurada biz bir näçe neme çıkış etdik bir jawarada. E, Ýanky sapara bilen çıkış etdik biz. Indi şonu bugün biz bir sorap başlaýar bu birje kime hyzmat edýär? Diýilen bir soraq neme diýär saparada bir azrak üstünde durdy ýöne esasanam şu birjanyň berýän ziýanlaryny gurrun etdi-de. O bize berýän ziýanlarynyň gurrun etdik. Indi bu kime peýda berýär? O bize ziýan berýän bolsa birine peýda berýän bolmaly edilýär-de bu iş. Indi Halmurada size söz versem yine sapara bir açyrçowlaryň gurrun etdi bir azra. Şonu bir geňişleýin açaly ýylleşlerimiz bilen. Nähil boldy, nädip boldy? Bu adamlar nähil adam, nerden geldi, näme etdiler? Ýa-ni jadan, hramflar, bular bilen nähil dahyldy ýeri bar. Diýilen ýalyk bir nemeler üstüne gurrun edeli. Halmurada söz sizde. Sağ ol Kemine. Men diňledim seniň ol saparaga bilen eden çykyşlaryň ählisini şol sanyna bir ýanky çymal birja degişli çykyşlaryňdan. Bu gözbaşy nerden geldi? Sen gatyk o lagiş soru goýdun da ştaýdy. Eger bize türkmenleri diýaly bolsa kimdir birini peýda alyrdy. Şu peýdalygynyň kellebini çöşläp başlasak peýda kime? O zaman şol SSR döwri Moskwa peýdalydy. O şol gerek zadyny şol plan baglap Türkmenistanyň paxta bolsun ýene başga önüm nebit gaz ummasy sanyny çykaryp otyr özüne gerek mukdar ýön halkymyza ýygyny gelen ýydyl zat görmedik. Indi SSR ýykylandan soň näme boldy? Valer Georgis Açyrçow diýen biri bar. O zaman şol SSR ýykylmaka Türkmenistanyň Kommunistik partiýanyň ýanky atdel başlygydy, Merkez Komitetinden. Ideologiýa boýunça. Esasy siýasaty ýöredýän ideologiýa komiteti. Şu ideologiya komitetine de kadrlar meselesi giriyor Türkmenistan'ın. Kim birinci sekreter olmalı, etrafta mı, vilayette mi, yenen bir yerde mi, haysi idarada mı, şol yukarıdan şol yankı ideologiya komitetinden razılık olmasa, ya rekomendasiya olmasa, onu hiç kim bellemiyor vazifesini. Ayrımalım olsa şol aňyrdan Açyrçowdan razylyk bolandan soň şol islenip ýol başyny wezipesini. Bu birinci sekreter meselesine de değişliýär ha? Howa birinji sekreter Niyazow onu bilen on Gaprenka diýip biri bardy Moskwaň goýany. Niyaz başlawol tarata gitmedip aýsa Niyazow 3 güllap öýünden çykanak Niyaz. Dolanryan şu ikinci sekreterler hem ideologiya ýaman bölümün başlygy. Açyrçow Türkmenistanyň ta çykyp gidýänçä 100% çykyp gidenden soň men bilmek näçe 50 mi 30 mi näme gatnaşyp 100% Türkmenistanyň hem kadrlar bölüminiň başlygy. Yani atdel kadryň başlygy diýip aýtsak halka düşnükli bor. Şu bir ýerde bir adam wezipe bellenmeli bolsa ýa aýrymaly bolsa şonu çözen Valer Georg Açyrçow. Şol gerek kadrlar, gerek diýenim kime özüne gerek, öz üstü bilen Moskwa degişli, öz üstü bilen orsa tabyn bolsa, ýa sözüň orsun sözünden çykmajak adamlary tapyp wezipelerde ornaşdyrmak, ene Açyrçowyň esasy ýurdun içine alyp baran işi şondan ibaret. Niyaz on öňüne getirilen dokumenta gözüni yumup goluny çekip otyr. Başga hiç ýyl garşylyk ýok. Indi şular saparagan aýdýan ýemesi bar. Haritmal ýa çygymal birjesi. Şonu Açyrçow birinciden saparaga garşylyk bilen döretdi diýip şu gün men aýdyp biljek. Sebäp saparaga şol ýyllar reforma geçirip otyr. Yer suw reformasy ýurdun içine tehnikany getirdi. Ol saman pullary real pul edip Türkmenistana pulu däle tehnikany getiren adam.
Son 3-4 ýyllap on getiren tehnikasyny metallom edip ana eýrany satyp millet ýa-ni güzerany dolanyrdy. Ýöne şol taýda saparaga garşylykly edilen hereket çygmar ýa-ni harit birjasynyň döredilmegi näme üçin şol halkyň elindäki öňrünü özleri bellen bahasyndan alyp oğlum doğrularının iki kursu var ya manadyňam iki kursu var doğruları doğrular gatnaşygyny ondan olary ýa-ni saparaga aýdysýan 7-8 esse ya 700-800% üstüne men peýda getirýär. Şey demem döwletimizi, halkymyzy, milletimizi bular çökürdiler. Şoň üçin bizde bank sistemasam ýokdur. İlkinji nowbatda bular şol ýemani hasapetibi ýatyrdylar. Şoň büdjeti halka ýan etmekden el çekdiler dolu. Näçe girdiji geldi, näçe çykdyjy bar, näme nira plan. Şu aglyna näme çykdy, niýaty şol kanun edip aldylar. Bizde statistika bürony yapdylar. Statistika ýok Türkmenistan. Şoň hatta şu näçe çağı doğdu, näçe çağı ularly ya öldü, şoňam hasabadan beren atly. Soň bilen keselhanalaryň üstüne çykardyk. Bir halky şol genosida uçuratmagyň eň bir amakly usuly boldy da. Şo birjan açylmagy. Täp elimde zat durjak galy. Kemen sen 10 manatlyk öňüm dip getirip berýän bol, şonu insanyň 1-2 manat alýarlar, galan 8-dem özüne 20 bolýardy. Ondan sen bir zadanın daşgaryn sen hiç yerde satyp bilen, sen ýem gelip KGB'si, mehkemesi tutjak, prokuroru batjak, polisi üstüne henkirjek, hakimi geljek, arşyny geljek. Garaş daýhan görgüle hiç ýyl girdeji ýok. Öýüne de gizlep saklap biljek. Han saklasyn da saklaýan bolsa 1 ton ýa ýarym ton dänäni. Erti hany gözüni türmeden açýar. Hatta şu ýyjak öňümden önüne arkayn alyp bilen akda. Öz ekin meýdanyndan. Ene daýhanyň negüne saldy. Ve ondan ol idara ýol başlaryň bizde ýa-ni kärhana diýeni başlaryň. O kärhana bolýan bizde ullukan kärhanalarym ýok. Hem aýdyp geçdim ödýemendi. Şol bu ýol kökü ot dermanlyk ot näme ol bir oňjajyk zatlary türkmeni goşan bolýar, o taýdan magzyndan kakyp alýar. Onu mu dogna der. Emma ol nebetdi, gazydy, yer asty, yer üstü baýlyklar bar. Ýa-ni Balkan welaýatynyň çykarylýan yer asty minerallaryň sany 18-den geçýär, diňe Balkan. Hemmesem gyzyl pula satylýar, ýa-ni dollary ýa in valuta. Nira diýär bu. Ene şeýle şo. Şoň üçin şo harit mal birjasymy daşyndan oňa şol birjan adyny şertname baglaşyp kaptalynyň ýene 2-3 gymmatlyklar şoňa goşup goýberýärler-de. Şo bahan kaptalyny. Muğtun akidilýär. 2 söwda edilýär o taýda. Birjada bir baha kesilýär, onuň şo baha kaptalyny ýene de şonçarak ýükler. Kim sana wagty näçe bagon gitdi ýa näçe ton aktaryldy ýa milliard kubometr gitdi. Hiç kim o zatlar goýuny da baranak işem ýok, aýdylan agam beýanam edilen. Ine total ogurluk, talançylyk Türkmenistan. Şol ýa-ni SSR ýykylyndan soň başlandy. Aýtmak zat bar. Meselem 92-93-nji ýyllarda niýat şol gazy nebitten gören peýdasy orsiýet geregini alyp gitdi, ýerine köpük ýa şaýtan berdi. Men azal aýdyp berdim onu. Näçeden satyn alynan. Emma soňa baka 96-njy ýyldan soň 97-98 onuň soňunda bular dünýä bazar narhyny görüp Moskwa bilen dilleşip, Ukraina bilen dilleşip, näçe edip ýurdun emlägini çykardylar. Almurada. Ýankı nämäni üstüne ýene bir zat goşmaldy. Ýene bu ýon kök ýene näme diýdi. Olar bir gyrada şu birjaň içinde soň islendik bir guruluş material bolsun şu birjaň üstüne näme gidip gelýän bolsa şo taýdan ýa-ni halkyň jüýsünden pul alyp durlarda. Mysal üçin şu wagt 7 ýakynda alıp satma meselesine ama içine koşsan 14 etse halk ziyana kalıp durda. Yani öyle vuracak olsan 14 etse
olara peýda berip dursun. Şo birjaň üstü bilen daşar ýurtdan näme getirýän bolsalaram. Ya sen dollar bolmana hiç zat getirip bilen ok ýurtdaşyndan. Ya çymal bilen awa çalışsaňam olam ýene-de dollar bilen endeksli hasaplanýar-da. Şonuň üçin näme etse-de şu birjaň üstü bilen näme bolýar-da. Näme diýilýär? Olara peýda berýär. Indi şu olar barada biraz gurrun edeli halmurada. Bu olar haçan açerle bunu tutma synan şeýler ýa-da planlaşdyrýarlar. Barmy türkmenlere bundan bir zat boljakmy diýilen sorawlaram sorabaldy indi. Ama o baýlyklar kime gidiýäni hana belli. Birinji açyrçow alyp gitdi. 98-nji ýyla göçüp gitdi da Orsiýada. Mene bar maglumata görä şol dogan emesi var pasiýolog, şäher tipli pasiýolog. Şo taýda şol oba dostlaryny gidip ýatan kompleks gurup beripdir öz adam. Ine açyrçowyň ogluny neden arada ýapyk maglumatlarda özüň tapdym görkezdiň ine. Aýsy edaralar, guramalar açyp Orsiýada beýne söýledip beren. Olam şo Türkmenistanyň gadynyň neftinden ýa birjadan gelen pulun hasabyny. Onun daşlaryn ine alaly velosipedist ýa-ni Igor Makarov. Men subut bolun zatda adamlar ýa şahsiýetler barada aýdasam gelende. Ine Igor Makarowyň ine şahsy emlägi 1 milliard dollardan geçdi diýip mundan 8 ýyl 8 ýyl oluy. O da Amerikalılar şonu ýa-ni bir oğurluğun sanawyna goşdy. Ýa-ni kulaklayıcılarında. Kanuny ýol bilen gazanylmadyk pul diýip aýdyn. Ine şoň milliardyny kanuny düşünürş ýok. Milliardlap dollaryny. Ine şol milliardlap dollar ine Türkmenistanyň birjasynyň sewdasynyň netijesinde gazanylan haram pullar. O taýda kän adam içinde Türkmenler bar, o iki ýaka gatnaşyp soň gaçyp sporlarym bar, Ýewropada orun tutarlarym bar. Ýöne olan atmaat biz hemmesini diýmesegem bir 70-80 götürmeniň ady bar. Ýöne şuň olan adyny tutanyň bilen o ürküden guruwa kaň edecek geldi suwun içinde. Wagty geler hemmesi ýurda da getiriler özleri ogurlan emlakları. Şonu men anyk bilýän. Borjaw görünüp dur. O diňe bilinni şu zatda üstünlükli devam ettirip şu yetmeli derejesine yetirip Türkmenistan prokuraturasyna goşulsak olar öz etmeli işini eder. Onun bärde ne? Sen meýekewullygymyz ýurduň içinde adamdan kömegi bilen tapyp otylar, çykaryp otylar maglumatlary. Onun hemmesini aýdyp baranak ekranyny. Onu özüň gowy bilýän kemin. Wagty geler, ýurda baramyzda hemmesi aýanmalar. Ýöne şol birjany talan adamlaryň esasy hojaýylary Moskwada otyr. Orsiýadyň görkezmesi bilen edilip gelinen ogurluk şuwuna çeldi. Şol haritmar birjasy Türkmenistan. O taýda halka bolsun diýip edilen sen ýaňaýdy otyndy. Hema satana ýedese millet ilat ýitirýär. Son izini harid edip satın alacağım bolsa semen üçün armaturası şifr üçün yeni de 7-8 etse artykmış pul tölýär. Ine onsan ol haçan o halkda gazanç bolsun ya biraz bir ýyşyryp goýan pulu bolsun. Ýok, şuny tapdy ertisi gaýry. Ine şeýdip ýaşap hem bir 10 ýyllap 15 ýyllap hojalyk üçün jaý gurularmy? Men şoňa haýran kemin. Ine şu welsede ýaşap otyn bol, ine banka barsaň sana kredit berýär. 3% kredi. Sen jaý gurjak diýsen sana yarım milyon, 1 milyon kron aýda şol 50.000 ýa 100.000 dollarlyk sana berýär. Kredit ýa 200.000 dollar. Al jaýyň talandan 50 ýylyň dowamyny sen hasaplaşmaga ýardaýyň bar. Mümkinçiligin bar. 50 ýyllap sana kredit berýän 3% bilen. Sen onu bir ýylda sana gurup berýär işçiler. Ya bir ýylda da ýetiren akly. Firmalar gelip gurup berýär, ana açary gir içinde ýaşar. Bizde bolsa şu gazananam 2 gerdeniň üstünden gumsa urup, bedenenem 2 gerdeniň üstünden gumsa urup, onu gurondan soňam ine olunky illeşimiň düşen gününe düşüp traktor bilen gelip dözlek diýerler. Hiç ýyl garanti ýok.
düzlemänne de yer şorlap, jaýlar çökke. Ya men bile göremmek, şol 100 ýyllap bir jaýym durany Türkmenistan. Şo ýerde şu Ermenilen guran daşdan uran jaýlar bolmasa, ol Sowet zamanyna gurulan ol ýarym beton ol jaýlar hiç birsem saklanat, ne ızgary, ne soğugy, ne jokrama ysyn. Jaýrylyp ýaty. Ine şo habarlaryň bize gelip dur diýmek, şol sementli mesela näýdi şol ýani çygmar bir zatyn. O özümizde önüp dura sement. Hana bilmeýine çykyp dur giýjek günü. Şu bilmeýiniň şifrda adam bar. Türkmenistanyň maly şol öz önümi. Aýna da ine aşgabatdan çykyp dur. 10 gat aýnala jygan bolsaň penjireň hany özümizde önüp dur. Näme üçin şu zatlar biziň halkymyz üçin el ýeterli däl. Näme üçin şu zatlar biziň halkymyza urawa görülenek. Halkyň öz emlägi bol, öz maly. Näme üçin şu zatlar daşary ýurda çykarýar? Özbegistanymy, Täjikistanymy, Gazagystanymy, Owganystanymy görle. Nire kisselerek diýip, emma öz halkyna beren haklar. Öz önümi özüm ilkinji nowatda harçlamalyra öz ýa-ni ýurtdaşlygyň üçin, ýa watandaşlygyň üçin. Nawa. Ne sebep düşünýän mesela ýöne bizle şu zatlary edip sosialy sorup ene Moskwaň buýrugy boýunça çykaryp durdy. Soňky şu Ukraina urşy başlananyň märim orsiýet bilen büdjetiňem görüňüm ýok. Näme girdi, näme çykdy, onuň hiç kim aýdanakly. Diňe o atlylar bir tarafa gatnaýar da üstü ýükli. Türkmenistanyň orsiýet tarapy ýa beýlek ady döwletlerine gidip dur. Emma Türkmenistanyň ýygyna gelýän zat ýok. Ne şeýle? Oha. Onun için kemine men pikir edýär. Şu ýa-ni şu haritmal birjasyny işlerler bar. Şolaryň hemmesini uçtan tutmak, jenaýaty çekmeli. Sebäp olar ýa-ni ýa-ni orsiýetde ýa-ni oýun barda ol stakanyň aşagyny ýa-ni napýorstak diýerler. Napýorstlikler şeýle 3 tane stakanyla şol biriniň içinde şarik bar. Ene. Şol adamlar hödür edi haýsanyň aşagyny pul goýup jedel edip oýnaýarlar. Ol adam tapana onu ähli gazananyny şol napýorstlyga berýärdi. Ine hökümet Türkmenistanyň başyna oturdulan satlyklar, dönükler, ine halk bilen şol napýorstak oýuny oýnaýarlar. Göz boýaçylyk edip. Yani ılımsız bilimsiz galan adamların bu zatlardan baş çıkarıp bilenek. Näme üçin beýle bolýar? Hani gördüňe özüň bar, biziň bile şu işleriň içinde bol. Hani Çarjy oblastyny, Maro oblastyny, ýel geldi, suw geldi, aketdi. Ýeki köpük çykdy jetdim şoňa hökümet. Ýok. Halkyň eden kömeginem ýygyny uratdyrdy şol adamlar. Köp ýerde gördüler. Yani Amerikadan, Ýewropadan baran pul kömegini, el kömegini ýygyna gaýtardylar. Ene öler kömek etmeden geçer. Emma bir ýerde orsiýetde bir zat ıranan bolsa, ýa o taýda bir zat bolsa, ay ine dogurluk kömegi dip orsiýede, dogurluk kömegi dip ýa-ni Owganystan, näme öz halkyna ýelgedeňe? Demek ular Türkmenistan bilen hiç bağlanşykly ýeri ýok. Sömürmäle gelipdirler-de. Ýok. Absolut. Bular meni şumal gurban ol gaçyp bitmäge razy, tokumy bilen ogurlajagyn ogurlady, aljagyny alýar, gidip bilen. Onu goýberen akly. Birinden on hojaýlar goýbermek, ikinciden biz goýberemdik. Ýa hasaplaşmaly bar bu dünýede. Onu ýazyň gaçyp bize ýeterli o dünýä. Bular biziň düýpli soramaly bar. Sebäp Gurban bilen ýeközler, bütün tohum tizi bar o taý. Töwere ulan. Soň halmra da ine statistikanyň gürüňne bir açdyňyzda başynda. Ne şu statistika bolmaly däl. Soňra birjada näme gitdi, näme geldi bu zatlar görünmejýär. Şoň üçin gerek däl. Ya hemme zat aslında o planlaşdyrylyp başyndan bäri düşünüp edilen bir zat özüm munyň amrysynda ýa-ni nämäniň bardygyny görkezýär, bir imperial bir güýjüň bardygyny görkezýär. Ya Ors o imperiýasda raşizm diýýänimiz o ya Ors imperiýasynyň ady raşizmdir. Şonuň eliniň bardygy ine bu taýdan görünüp durdy. Birinciden ine statistikany aýrýarlar. Soň şahsiýetçiligi ýol beren oklar, şahsy kärhanalara ýol berilen ok. Bu zatlaryň hemmesi bolsa, soň ýanky birjanyň gerek dälligi ortaya çykjak da.
Dur hani mene önüm öndüreyen öz yerimde ýöne men satyp bilemok. O ýurt menki dälmi diýip soruljakda bu gezek. Şol yere şo soru gelmesin diýip şu başından neme diýen ol ekenlerde bular halky. Ine gul derejesine düşürüp elinde de hiç saati yok. İslese döwlet toprağını alıp bilýär. Yol düşse o öýüň ýykyp demet bilýär diýen ýaly. Dürlü nemelerle anandırtırlar cemiyeti. Yani hakikatte öyle değil. O toprakları yani bermecek olup kan akıdan gatkan adam var ayna. O gazavat o bilmeyen eken o bar eken onun yalan bir söz. Yani Xivada da şol o Xiva yani daha şoz var ya gazavat söz var. Ondan yani bir 4 yıl soň Göktepe söz var. O söveşe bu toprakları aldılar. Yine demeni okan illeşler mülkeman deyip bir tarihçimiz bizim dememizde yazıyor. Web sahifamızda haber web sahifamızda yazıyor. Şu tayda 3 sany makala koydu. Okan yine Orsların öz yazan kitaplarının içinden çeşme yani şolardan görkezýär. Hiç geli neme koşmaça bir zat yok. Yine Orsların yazan zatları, Orslar yine o bize inanmayan olsanız Orsların yazan zatlarına ona inanýan bolup bilersiniz. Yine şolar nädip o gyrdy, näme sebäpden o bu ýagdaýa düşürdüler, hatta yine raýatlaşdyrma demesem şolar da bar ekende. Skabelfin planlarının içinde ekene. Ona näme üçin Skabelfin edýändigine hemme zadyny jekmejek düşündürýär. Şoň üçin şu mülkeman illeşimizin yazan makalalaryny okan Göktepe söwüşi barada ýa-da dene Göktepäni ele alýar. Orsun öz çeşmelerinden. Şonuň ýaly ýani biz 140 ýyldan ama gowrak wagtdan bäri nemede de şularyň golasynda. Bular ama bize tuvalet gurmana gelipdir. Bizem çoň üçin kabul edipdir. Dost bolupdyr. Tuvalet gurup berýän milletler bilen biz dost bolýar. Araplar hem şeyle gelipdir de. Onlar hem şey diye. Son bizem buna onanmalmışyız. Murat eyle zat bolup bilýärmi? Son biz bu zatlara onansak son beýlek tarapdan birje gurýarlar bular ýurdun içinde. Son hemme ýurdun birinji resursyny sömürüp alıp gidip durlar. İkinciden halkın öz yani el zähmetinden çıkan neme girdeçiler var da. Olam näme Türkiýede işleýäňiz. Doğru değil mi? Hiç Türkmenistan ile bağlanışıklı yeri yok. Ya da Türkmenistan içinde bir koyun, o sığır bakıp köpelttiniz. Sonra şu pulları o olmasa bu, o olmasa yine beylek sebep bilen elinizden alýarlar. Hassa olan vaktiniz doktorlar elinizden alýar o pulları. Yine bir zat olan vakti garaz hemme kim şu olaram alıp özünde tutanok hemme pulu kicicek bir mukdarını özünde alıp galya galan mukdarlarını yine yokora süýşürip goýýarlar. Olam yine Türkmenistanyň daşyna çykyp gidýän olmaly en soňunda. O Türkiýedekiler hem şol işläp gazanýarlar $300-400 dolar. Ýurdun içine bilmedim näçe uğradyp bilýärler onu. Bir $100-150 dolar bolmaly da. Soňky nemelerde. O baran pullaryňyzam ine siz birjadan getirilen yani 14 hisse gymmat nemäni alýaňyz, haritlary alıp, materiallary alıp öýgürjek bolýaňyz da. Ine çeýdip hemme zady hem ýurdun resurslaryny alyp dur, hem halkyň öz başda gazanan yani el hünärinden girdejeden pullaryny alyp durlar. Yani hiç zat goýanok Almurada so yani süpürüp alýan ekenlerde. O gatty deme ýetgeşik bir zat ne bu taýda ben Saparaga da soradym da näme etmeline. Bu ýagdaýda näme etmeli? Almurada. Ben bir näçe de gaýtdym näme etmeligini. Ana bar Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary barada deklarasiýasynyň girişini preambulasyna ýazyl. Ähli hak hukuklary elinden alynan milletiň gowazgalyny galma haky bardyr. Men geçen gepleşigimde sorap gördüm da illeşlemeden.
Sizde bir hak hukuk barmy? Gozalına galmazlyk üçin. Hiç ona bir kısan hak hukukumuz da bar entek dip aýsyn. Şu durasmanyň maşyny hemen bar. Aýdyn. Demek hemme hak hukuk alınan milletin gozgalyny galma haky bar we hukuky bar. Şol her bir insanyň şol sany biziň Türkmenistanly watandaşlarymyzyň haky. Şoň üçin biz bilişimiz men pikirimçe hökman halk bolup ayağa kalmaly. Olara birinciden hakimiyet başının tozdurmaly, soňra jogapkarçylyga çekmeli. Eden jenayetine göre de jogabyny bersin. Elbette men düşünüp otyn 32 ýylda halkyň kalbyna salynan urgy ýanky edilen ýanky zulüm bir boşandan soň saklatdyrmaz kanun okuyucu görünüp dur ýöne biz şonu kanun noktaý nazardan öňüne alyp mümkin kadar o döwletde şu taýda adatdan aşary ýagdaýa girmeli bar. Ýoksa o taýda kelle salynjak şuň kun garnyga berip berildi bar halkyň depesine näşänlikdi. Olar tohum bilen ýok etjek adamlar bar. Bana yazıp durur, aydıp durur. Biz başlayacak gel halmına da sen nähil kanun çıkarsanım o bizim etçegimiz var. Men ine plan doğanım ya adamım öllü otaydı. Men şunu qayçı bilenim bokurduğum men kesme arazi dip diyen aldım da çelliyadı otilurma. Onun biz onları ne eline tutmalı ya tutayım diyemedi de ne atıp yetişmeli Türkmenistan'ın 4 küncünü. Sonra o gan dökülür. Men bilýän döküljegini. Ýöne bir günä gana dökülmez o taýda. Eden jenayetler üçin jogap bermeli adamlar dökülür dip men önem bar. Ýöne olaram şuň kunäýem ýörüş edip başlapdylar onu maýdaýyn kemini. Şu maliyet şibirliginin Dubay'dan zattan Türkiye'den emalyalar diýdi. Yani yer toprak jay köş gurýarlar şu taýdan firmaçýalar Türkmenistanyň ökçe götürýärler. Ahir soň şol halkyň ayağa galjagyny bilerim bilýärdim. Ýöne olar gaçyp nire ýersin. Mi iki gullumyz ýeriň teýine de bolsa çykararym, getiririm, jogapkarçylyga çekerim. Ýok, o taýda başa at bilen giýerip dağda düzde ýaşajak bolsa o taýda da taparlar. Jedatynyň şol duran ýerine çekerler. Ana İsrail'in Mossady işläp berýär. Geçen uruşun şol watançylyk ikinji jahan uruşuny şol halkynyň garşysyna edilen jenayetyny duran ýaşa jenayetler eden adamlar her şuny çelip 100 ýaşanyň bolsa tapyp jedatyny berýärler. Biz näme etmeliler? 32 ýyl halkymyzy gyrdylar abi. Genosid etdiler. Geçermi kädiýär? Ýok. Hatap maşyny işläp dur. Hemmesi bilsin. Jogap bermeli bunu goýlap geldi. Şonu etjek bolar. O halmyrada ýani agyr jogap näme bermeli eden işler üçin umumyň. Başga nämemiz ýok. Jemläben bileriz. Jemleji nämäni aýtsak, Türkmenistan Orsun elinde 140 ýyldan gowrak bagtlar. Orsun elinde bular her türlü yol bilen Sovet Soýuz Respublikalary birligi diýip ýa-ni Sovet Soýuzyna aýdýar. Şonuň hasabyna bütün respublikalar we şol sanda Türkmenistany sömürüp geldiler-de. Soň o ýalňyş gurulan ykdysady bir rejim bolan üçin ýykyldy. Yani yıkılandan sonra bu gezek indi uzaktan işletmene devam ettiler Türkmenistan'ı. Yani özlerinin inandırıp bilen Niyazi Fiyalı o Orsun Beyik milletliğine inanyan aklı kem Türkmenler bolup bilýär da şolary özüne çekip şolary öňe oklap yani adam sıfatında görkezip yurdun içinde eden ettiler Orslar. Bir jany vurdular. Birgiden bilimli, ılımlı, aydın insanları yok ettiler. 50 miňden gowrak adam yok etdi de şoň içinde sapara 70% aydın insanlardy diye. Şolaryň hemmesini yok etdiler, yok etmelerinin hem sebebi Türkmenistan o pikir edip bilmeli däl ine şu şey bizim gurrun edişimiz ýaly ekrana çykyp gurrun eder ýaly adam bolmaly däl.
Olaram elmi dama sömürmäne dowam etmeli. Diýlen ýalak bir nemede maksatları bar ekeni ýöne indi bugün eýle däl. O dünýä ýütgeýe bularyň imperial nemeleri, maksatları indi öňküsýal ýerine barmaz. Şonuň üçin biz hem gaty bir gaýtargy bermelidir sökmän suratda. Bizim üçin olaryň Türkmenistandaky ine şol raşizma hyzmat edýänleriň jany we maly hiç ýyly kızyklandyran ok. Biz ýurdu halas etmek üçin näme etmeli bolsa etmelidir. Diýen sebäp bizim soňky nemelerimiz şonu görkezýär. Almurada men şondan nemet baýdýanda salgylanyp. Şeýle umuman aýdylanda o Almurada siz hem jemleýici nämäni aýdyp bilersiňiz? Olur. Ýa-ma hakykatdan kemene görünüp duran zatlar da sen aýdýan sözleň ýa-men getirýän ýanky misallar. Bu bir her gün Türkmenistany bolup durulan, edilip durulan jenaýat. Şuň öňüne biz çykmalymy ýa ýokmy? Biz insanmy ýa bir gezip beren haýwanmy? Halk bolup. Bir toppaçyk Türkmenistanyň ilatynyň 1%-ine ýetmeýän haramzadaly ýurdu ýöne durşuna basyp alyp enden talap otýarlar. Halky asla äsgere naklar. Olary halkymyzyň gelejegi gerekkä, Türkmenistanyň gerekkä, şu toprağyň gerekkä. Alan alyp enne gaçyp otaýdy, bytaýdy, Ýewropada, Arabistanda howrtga uranmalyar. Başyňyza ýumurlar o zatlar. Gitjek ýeriňiz ýok. Entak ýurda baraly, soň hasaplaşyp geçirir. O pikir etmeseler bir ay halkyny şular ýaly bilen gözüniň oduny aldyk ene ýanky şol aýdyşyň ýaly aýdyň adamlary diňe özlerine maşgalasy bilen ýoguny ýanlyk ene şu halk diýilme ene şu gidişine gider diýip ňyş pikir etdiler bular. Ene şuň kun ne misal ene görerli aýdyp otyn ene täze nesil ýetişdi. Ýaşlar bar. Türkmenistan tigirläp aňyrlygyny alyp gitjek. Täze Türkmenistany gurjaklar. Gurarlar. Ine şularyňky gelecek, şularyňky watan, şularyňky toprak. Elin biziň nesilimiz şulary kömek hem ýardam eder. Ondan o men iki diplomam var, üç diplomam var. O düýede ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok diýip ol gizen petarly var. Menden duşdan uluraklar, kiçiraklar. Sizden jogap sorulur. Hiç olmany maral jogap karşylygyňyz bardyr. Öz insabyňyzyň öňünde, öz çağılygyňyzyň, aktyklaryňyzyň, çoğuluklaryňyzyň öňünde. Siziň eden işiňiz üçin, ýa siziň agzyňyza suwalan ýaly bolup dymyp oturuldyňyz üçin ene şuň kıyaş nesir şuňa ýetdi. Şuňa düşdi. Şuň hana talabançylyk edip hana Türkiýede ýa onna munna günüňizi randalandyryp ýetirme. Ene sizin şol eden ene uru jenaýatyňyz şol halkyňyzyň we toprağyňyzyň öňünde. Onun için siz pikir etmeň, sizden hasap sorulmaz. Soruljakdyr. Hiç olmany maral jogap karşılar. Onam soruljak ilkinji nowbatda öz neberleriniz bar. Bizler sizden şol watanyň jyda düşüp berildi. Şolar sorar. Görersiň. Men şonu aýtjak boldum. Ýöne bir zat bar ştaýda şol bir jel meselen jemlemeli bolsa şol bir düýbünden ýene bir gede gaýtalap aýdýan. Şo Türkmenistanyň ähli baýlygyny sömürüp sorup çykarmak üçin halky garyplykda saklamak üçin gul derejesinde ullanmak üçin döredilen ene şol metod ýa usul. Jan o taýda bir adam baýyma haky ýokda. Men getirdim, harydım, sattım, ýedesi menden arzan aldylar. Soň birardan özüme göre haryda aljak boldum. Ýene ýedesi üstüne goýup satýarlar. Men 14 dese nädip göterey? Ne bir maşgala nädip men etleýän özüm. Boljaklar da diýmek men şu durmuşy gul bolup ýaşap bir ýerlerde ýykyryp ölüp gitmeli. Şonu meni biziň halkymyz çekip oty iki gerdeni bilen. Şonu aýdasy. Doğru. Neticeni özüňiz çykaryň, ýurtdaşlar, watandaşlar. Oturuň oýlanyň. Gelecek size bagly. Öňde soňda şu täze Türkmenistan guruljagy barda hiç şek şüphe ýok. Onuň oturuň özüňizde seredin, haýsy bahbitli bolsa, o kirjiňläp durarly bar, haýsy tarapa ýykyljagyny bilmän. Sizeden ýykylmagy wagt ýetdi. Ýok, ýykylmasaňyz soň köçe çykan halkyň özü ýykar sizi. Kökü damaryňyz bolar. Onu ýatdan çykarma.
Boldy ki, men başga aýtjaklarym ýok. Bolýa, Almira da sağ ol. İlleşler, size de sağ olun. Yine de görüşýänçe. Sağ olun, sağlıkda görüşelim. Hem mənim sağlık yurttaşlar.